Salam hormatly gitaristler. Bu sapak siz bilen yeni 5 sany kakowlary öwreneriz. Bu kakowlary bir-birinden görkezeyin. Birinji kakow şu ýagdaýda gitdi. İkinci kakowmuz. Üçüncü kakow. Dördüncü kakow. Beşinci kakow. Yani birinci kakowdan öwrenip başlaýyn. Sen bir akord tölün, mesela mi minor tutdun. Şöyle de gitdi. Şu ýerde de bir aýlo şu wagt kakow çalyk, inni strelkalara seredilin, aşağı, ýokary. Aşağı pitikleýär. Soň ýene aşağı, ýokary. Soň iň soňuna da aşağı ýokary. Haýyrjakdan gaýtalyýar. Täzen gaýtalaly. Birinci kakow düşnük bolsa, ikinci kakow geçelim. İkinci kakow şu ýagdaýda gitdi. Berde ýyldızjyk ýerine bir tarlary saklamaly, ýagny näme saklaýar? Şu marmamyz bilen tarlary aşağı firenin altyny elimizin iç tarapy bilen şu tarlary saklamaly. Yani şu ýagdaýda şeýle gitdi. Elin bilegiňe saklaýan. Inni strelkalar seretýär aşağı süýen marmak bilen. Saklaýar. Iki ýerek ýokary. Soň ýene saklaýar. Ýene ýokary. Täzen aşağı. Saklaýar. Ýokary. Iki ýerek. Saklaýar. Ýene ýokary. Haýyrjakdan çalyp görýär. Eýlideri çalýar haýyrjakdan. Üçüncü kakowumuza geçelim. Bu kakow dört orgu döndürüyor. Yani şu ýagdaýda. Yani näme gitdi? Birinji ýerek aşağı, başa barmak iç tarapy bilen ýumşak ses bolmaly. İkinji pitikleýär. Soň biraz sägin ýetse ýokary başa. Ýokary, İbrahim aşağı pitikleýär. Täzen aşağı, aşağı, sägin ýer, ýokary, aşağı. Haýyrjakdan gaýtalaly.
Bu kaku çalt ritmlerde çalyan kaku. Yani şeyle hayalcaktan başlap yoğuşluğun tezliği artmalı. Üçüncü kakumudan öğrenilmesi dördüncü kakumu edeceğiz. Yani şu yağdaydı. Yani elbette aşağı suyu marmamız bilen kat bağıtlara koyuyor. Sonra yukarı. Sonra saklayız, tarik. Sonra yine yukarı. Sonunda da aşağı yukarı. Terbilen. Aşağı. Yukarı. Saklayız. Yine yukarı. Sonra aşağı yukarı. Şöyle ritmin sırfını birinci udardan son, birinci urgudan son biraz sağınılıyor. Hayalcaktan gaytalayan İnsan kakumuzdan esas halkay bunlarda oynayan kaku şu yağdayda gitti. Men yine bir yerde akord tutumdu. Tehel notaları yükletken şun için yan kıyası semeleli. Şimdi bunu neyle öğreniyoruz? Baştan parmak kullanıyoruz. Aşağı iç yüzü bilen iyi sağınılıyor şiirde. Ve şu yukarı. İki eller. Son. Bağıtlara vuru bilen, suyun parmak bilen aşağı ve destine yukarı. Ve en sonunda yine baştan parmak bilen aşağı yukarı, aşağı yukarı. Hayalcaktan gaytalayız, bulaşamız ab. Yeni bir sapar hayalde korkuzyen. Öňüm size ýatladypdym. Kaku öwrenen wagtymyz öwrenýän her bir kakumuzy hayaljakdan öwrenip başlaň. Eliňiz başda öwren şonu çaljak bolmaň. Şoň üçin diňe hayaljakdan eliňizi ýat tutdurýaňyz we ýoşluk bilen tiyliňizi wagt geçdirýär, artdyrýaňyz. Bu sapamyzam şundan ibaret. Aklyňyza üstünlük arzu etken köp sag bolun.